Lewap vilayatynyň ençeme ýaşaýjysy özlerine 2022-nji ýylda gowşuruljak aýdylan jaýlaryň gurulşynyň henizde tamamlanmaýandygyny belläp, häkimetleriň wadalarynda tapylmaýandygyny aýdýar. Biz ýaşaýyş jaýlarynyň puluny baryp 2020-nji ýylda dolu geçirdik. Şonda häkimetler bize 2022-nji ýylda jaýlaryňyzda ýaşap başlarsyňyz diýdiler. Ýöne olar bu wadalarynda tapylmadylar we bize jaýlaryň 2023-nji ýylyň ýanwarynda taýýar boljakdygyny aýtdylar. Häkimetler bu wadasynda hem tapylmadylar diýip Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde 27 fevralda aýtdy. Azatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysynyň maglumatyna görä jaýlaryň gurulşy Türkmenabad şäheriniň bahary 2-nji we 3-nji etrapçalaryndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda ýykylan çağalar meýdançalarynyň ýerinde alınıp barylýar. Olaryň gurulşyna Lewabyň döwlete degişli gurulşyk idaralary, şol sanda Türkmenabadyň demir beton kärhanasy we Zergeriň demir beton önümleri zawody gatnaşýar. 4-5 gatly bu jaýlar gurulup başlanandan bäri 3 ýyl çemeti wagt geçen bolsa-da häzirki wagtda jaýlaryň birinji gaty hem doly galdyrylmady. Birinji gatyň uçakları örtülmändir diýip habarçy aýtdy. Anonimlik şertinde söhbetdeş bolan gelecekdäki jaý eýeleriniň ençemesi özleriniň häkimligi, prokuratura şeýlede gurulşy alyp barýan kärhanalary edýän şikaýatlarynyň ýazan arzalarynyň oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Jaýlaryň pulunu tölen adamlar gurulşy alyp barýan kärhanalaryň ýol başçylaryny gurulşyk meýdançasyna çagyrýarlar. Ýöne olar bu ýere gelmeýärler. Olar orunmasarlaryny berip inni bize 2024-nji ýyla çenli garaşyny ýerler. Adamlar juda nägile bolýar. Ýöne bizi diňleýän adam ýok. Diýip Lewaply başga bir ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä köp raýat daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasynda bolan dogan garyndaşlarynyň iýberen pulunyň hasabyna bu jaýlaryň tölewini geçirdi. Olaryň köpüsi jaýsyz ýaşaýjylar bolup, häzirki wagtda jaý kireýini alyp ýaşaýarlar. Käbir ýaşaýjylar bolsa bir jaýda bir näçe maşgala bolup ýaşamagy mejbur bolýarlar. Adamlar gaty kötenýär, sebäbi olar jaýlaryň 2022-nji ýylda taýýar boljakdygyny inanyp ähli planlaryny şoňa görä düzüpdiler. Diýip Lewaply ýaşaýjy sözüne goşdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayet we şäher häkimliklerinden şeýlede gurulşyk kärhanalaryndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Ýöne bellesek bu gürrüň edilýän gurulşyk kärhanalarynyň işinde bökdünçlikleriň bardygy barada peýda bolan ilkinji maglumat däl. Geçen ýylyň noýabrynda Sewitdäki habarçylarymyz Lewabyň döwlete degişli gurulşyk idaralarynyň gatnaşmagynda galdyrylan 40 sany ýaşaýyş jaýynyň soňky timarlaýyş işleri wagtynda yetişdirip bilmeýändigini aýdypdylar. Şonda olar häkimetleriň idara kärhanalarynda gurulşyk işlerinden başy çykýan büdjetçileri toplumdaky jaýlaryň içerki timarlaýyş işlerini çekýändigini hem habar beripdiler.